Salam gyzlar oglanlar gowmy ýagdaýlaryňyz sag-amanca otyrmysyň şu ýerde oturyp oturyp bir zat aklyma takylady-da meniň biri bilen uruş etseň meniň türk ärim bar men türk watandaşy men palan ýyldan bäri türkiýede meniň palan san türkden beçäm bar hawa seni oňa şikaýat edemen seni muňa şikaýat edemen Seni deport etdiremen geplerindenem walla ýadadyk. Indi bu türklere ere bolanlar diýip bizlere indi türkler türk oýnaşymyz türk ýerimiz bolmasyn indi gün ýokmy bu İstanbulda bizlere meniň düşün pikirlenip duran zadym şuda ertirden bäri. Sähel bir bilen uruş etseň seni palan ýere şikaýat edemen seni deport etdiremen Seniň soňra özüm ýanaman seni ýurda iberemen. Abi Allah din iman ýokmy bu türk bilen evli diýip edeniň edip türk watandaşy men diýip edeniň etmeli toka bu garybanlar hiç agzyny açmaly emes boldy bunaka dünýä boldy da indi hiç hili ýokmy gün indi bu bizer ýany men ýany ýobursyz türk ärsizlere gün ýokmy indi. Yzy bilseňiz hudaý saklasyn şu diňe özleňizi galyp hemmämiz def edäýjaksyňyz eý. Näme ýurt ýamana galdy otanyna. Indi ýene-de bir gezek şonýan ugroženiýa alsam hemme sms-lere, seslere menem biri jaň etse tabi ki-de menem zapis edemen. Menem zapis edemen, meňem aklym, beýnim bar. Hemme zatlary wideolarda goýup menem Türkmenistanyň prezidentine wideo ýa-da ne bileyim hat ugradaman ýa-da fleşka ugradaman wideo çekemen menem indi şu zady edemen. Ha ine bu türk watandaşlaryna äre bolup äre baryp ine bizlere gün ýok tutduryp otyrlar tutdurjak otyr ugražat etýärler ugražat edip pullarymyzy alýarlar aldap bizden pulumyzy alyp ugražat edip hawa gaçjaklygymyzy bilseler bizlere pul neme pullarymyzy yzyna beren ýoklar diýip näçe sanam şaýadam tapamanda menem indi şoka wideo goýaman. Walla ine şürme geldi. Şürme munaka bolatan gara. Ýa ýaşajak bolsaň türk watandaşy bol ýa-da türk biri bilen evlen ýa ýoburyň bolsun hökman arkaňda bir türk boljak ýa-da sen deport. Şunaka döwür geldi munda. Hudaý saklasyn. Meselem men etjek emesda şu zat. Maňa gerek emes türk. Indi maňa gün ýokmy bu ýerde? Indi indi diňe türk watandaşy bilen evli bolanlar, türk ýobur bolanlar indi diňe maňa şu saldyrjakmy indi diňe. Seň arkaňda palança kişi seni agtaryp ýör, seni palan etjekler. Illa men indi Istanbulda e, söz açyklygyna, söz azatlygyna neme etjek bolsam türk watandaşy bilen evleninmi? Şunaka boldy-da. Dyrnagma-da bakmaň. Iý, Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Men birinji Allahdan, soňra kulundan korkaman. Birtdesi bilen emes, onta türk bilen evli bolsaňyzam, arkamda öz türkmen nemem durady. Men tapaman. Maňa arkamda türk är, türk ýok bir bolmasyna gerek ýok. Men bir özüm Allahyň izni bilen näçe adama deňk gelip bilemen. Arkaýyn boluň. Haýsyňyz nirä şikaýat etseňiz, şu meni şikaýat ediň, menem sizleriň şaýat tapyp sizleri şikaýat etmesem menem adam emes. Menem elimden gelenini edemen. Ynanyň ki, şunça adamlara kömek eden ýüz müňtesinden bir ontasy çykyp sizleriňem garaňyzy akdyrmazsa menem jennet emesmen. Waý ýaman pizdes bolduňyz eý sizler eý. Türk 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 türk. Waý weli zor ärleňizem bar ekeni. Türkmen almapdy türke baryp sizler öldüňiz türk amyňyz geçipdi heläk bolduňyz weli aýdyp aýdyp zaýbalam etdiňiz. Zor bolsaňyz türkmene barmaly ekeniňiz. Salam hormatly gyzlar oglanlar. Şu wideomy ünüs berip gulaklar açdyryp diňläň. Walla aýdan zadym gaýta gaýta watsapdan soraýaňyz. Ýetişip bilemýogam jogap beremem. 2024-nji ýylda gelen gaçak galan. 2025-nji ýylda gelen gaçak galan hemmä çalyşma izin bolýa. 45 ýaşa çenli bak. Ýaşy bar 45 ýaşa çenli. Hawa. Attestadyňyz hökman gerekdir. Nirä zyňan bolsaňyz tapyp almaly. Perevodam hökman gerekdir. 2024-nji ýylda, 2025-nji ýylda gelenler, gaçak galanlar raboç wiza alyp berýäs. Gaçak galanlara. Awa, galan nemäni hakykatdanam baş urjak bolsaňyz soraň. Bolmasa-da meni sorap WhatsAppdan meşgul etmäň işim güýjüm bar. Baha sahasyny.